Salam gaderli vatandaşlar, salam ährawany illeşler, salam Halmuradaga. Hoş geldiniz. Ve aleykümselam. Öyle şarjına vatandaşlar hemmeňize salam. Bizim hoş gördük öyle şarjına. Bu yine de hepten birinci günü. Näme planlarymyzda bar bolsa sizde näme var, mende näme var? Gelin halkymyz bilen şu informasiýany paýlaşalyk. Başlaýarym. O Halmuradaga ütköşük bir ulakan täzelige ýok, ýöne şu Türkmenistanyň şol öňkü bolşy da. Ene biziň daşaryrda okuyan studentlerimiz var. Şolar ona göz gyny ýagdaýda itiň ardaýagyna tuğçýalar diýsen amolya. Gaty dogry bolarmy kadýan şey diýsen, oglanlara guruluşykda işläp özlerini ölüme tedawar edip ýörenleri bar. Gyýlanmydam özüňiz bilýäňiz guruluşykda işläp bilen ok, emma eýlede köçä çykyp ýanky bir nebir çağalar özüniň tenini tatyp şeýle ýagdaýlarda mejbur ýagdaýa düşüpdirler de. Şular ýaly. Inni näme etmeli, gün görmeli adam açlygyna ölüp bilmede. Inni şu meselede biziň ine Türkmenistanyň içinde ýaşayan halkymyz bar. 2 milyon bolsa da şol 2,5 milyon bolsa da şu halkyň köp zatdan habary ýok. Sebäbi näme? Sebäbi internetler ýok. VPN gurnamaly, VPN gurnap öýüne kim VPN gurnaýan bolsa çağalar mekdebe barýan bolsa tutup telefonlaryny barlaýar diýe kim öýüne VPN gurlamasa öýüne gelip kesip gidýärmişler. VPN'i. Indi şol bir ýokardan gelýän Sputnik geçenni, şol Sputnik geçenni ýeçilik edýärler da Türkmenistanyň nemeleri, hökümetiň ýanky rejimiň adamlary. Näme üçin? Näme üçin beýle ýagdaý? Halk içindäki halk ene ata özüniň çağalarynyň ýagdaýyndan bihabar. Bolup geçýän natlardan bihabar. Olar näme biçmeli? Daş ýalamalymy? Daş ýurtda. Bärden Türkmenistana pul giden ok. Huy vermeli, şol konvertasiýa edilmeli, pulum giden ok. Ya tanış görmeli, tanış görseň pul bermeli üstüne. Plança dolar geçirsen plança milyon manat vermelimişsin üstüne. Şoň bermeli biz ýatkasy var. Oňa şapka diýilýär de. Başga dileýden de. Üstüniň şapkasy var. Şoň bermeli. Derediň ähli zat ne pul ýatan, gynan tagam. Korrupsiýany öz korrupsiýa garşy göreşýän idaralaryň, ministrligiň özi edýär. Korrupsiýany. Öz naloglary öz salýar. Sen plança getirersiň welaýatlere da. Sen plança getirersiň. Hene dünkü keminen iki tane esker oğlanımız bilen yigidimizin eden gurrumunu dinländiňiz. Hayran galyr zatlar bar da, Halmurada. Ol nalog salýamyşlar, salwam getiren nalog ne pul gelýär diýär, karapka pul gelýärmiş, şota da depki başlaýar diýär. Şol getirmeli pulun getirip dur diýip dep ýan ekenler. Bir nime var, Türkmenlerin bir epenni diýip bir şorta nime söz şorta vardı da epenni diýip. Şolay diýär, bir goňşusynyň diýär gölesi ýanky boşanypdyr diýär. Boşanypdyr goýun, boşanan gölen urman daňylygy duran urýamyş da. Näme beýdýän diýse goňşusy, näme beýdýän o daňylygy duran, näme güna bar diýse, ýok, bulan boşanmasyn niýe urýan diýämsin. Ana. Seredin? Şo getirilen karapkaly pullar var. Şo karapkaly pullar gelip dursun diýip urýamyşyn, seredin? Hem pul ertmeli, hem taýygy ýemeli. Seredin rejimi, ne watandaşlar janyň ýanmaz ýaly. Siz ne şun ýalda, şun ýal rejimi dymp otýursyňyz. Men öňüm ýaňam bir gepleşik etdim, şo gepleşikde aýtdym. Dymmak diýmek bir rejimiň edýän işini razylyk bermek diýmek. Dymmak diýmek şo rejimi gollaýan diýmek. Yine men şoň üçin şu ekrana çykdym diýip aýdyp berdim. Şol ýalanyň içinde ýaşasym gelmeýän üçin ekrana çykdym. Şol pohuň içinde daşdurumdaky bolup geçen gijegini 24 sagat bolýan ýalanyň içinde oturasym gelmedi. Şo pohuň içinde oturasym gelmedi. Yine şoň üçin ekrana çykdym diýip aýdyp berdim ýa-da. Yine bu Halmurada şu siziň öz pikiriňizi aýdyp berseňiz de watandaşlarymyza enatalara Türkmenistan içinde çağalaram otaýda aç, internetem ýapyk, pullaram giden ok, näme etmeli?
Ha böyle öyle sarna onu basını şol yan ağdap kestiniz de yankı getirilen halktan yığınalan paraları şonu iyiliği derli getirip durdup uruyalardı. Fakat doğru bir para şol yankı köşke pul getirmek karapkolap bir mesele niye asın doğrunu yolu koydu. Bu arada 93. yıldan maslap aydık geldik. Şol yeme Alexander Zadan mı? Yani şol yemen Sapar Murat Niyaz'ın pastelini çıtı, pastelini demek düşövünü yazıp veriyen, yatak sayını seyrediyen şol adam. Onun zaman şol yankı kupbalı köşk var da, o zaman şol kompartiyan koy. Şol padvalınına şu gelen emeleri, soğutları, pulları, karapkaları, teriyeği, gerayeni şol tayda yerleşti. Sonun son onu başka devletlere, milletlere nira uğradılmalı olsa şol taydan idi. Şol karapkalı mesele, yankı 5 vilayetin yol başçıları her etraftan 5. gün yığınıya 5 günün yemesini. Sonra 6. gün var şu köşkü Zadan'ı tavsırıyordu. Zadan sonra yeme yankı bir Viktor Hramp'ı dağızı dedi ya yine plan vilayetten şu hepte şunca milyon dolar geldi, plan vilayetten şunca geldi, şunu plan vilayetten şunca geldi. Ondan ol seyredi o dedi her hepte salıt var da olan var. Sonra pete düştüğü ondan şol getirip yankı şol vilayet yol başçısını öldür ya şu tayda yankı başla emveden yankı 6. ne mi diye bölümü son padvalına sarp yeneceğiler o da köşkteler. Başla. Onu olur alıp gidip 6. derlek gidip şu tayda yençiyen ekenler. O şu ta çok niyazın dövrüne ki şu komünist partiyan olayan Wepal komünistlerin niyaz yençiyen. Ondan bunları her 6 aydan çalışıp başladı niyaz. Bunları Puhan fiyali o 3-4 yıl otururlar. Ondan bir nebit bu işgaları uğurlap başladılar da Balkan'la. Niyaz'a da doğru. Öz aralarını o Atavay Zaparovay diptirilen aradığında nebit bu işgaları paylaşıyorlar. Yine şu derece geldi Niyaz'ın doğru. Oradan bilen bunu görüyordu. O Puhan'ı şöyle kellesini çaya sokturup yok diye. Sondan son her 6 aydan minister çalışır başlar. Ya hakim çalışır. 6 ay işledi ya ayır ya. Biz olur ya neden olsak diyorduk da sağa da 9 ay yattı ya da enesinin goğununa. Bunlar 6 aydan çalışırdı. Yine şeydi Niyaz'ın dövrününe yolu koyulanda bir kurban kılıp onu okuyucusu elinden talim alan hem daha da görün. İlkinci de var o Niyaz'ın elinden olsanmış. Şu zatları yolu koyuyorsun. Sonra namus edip o mene elinden olsa sizin gelip ben 2 satanın arasına salam verin diye. Bizim dünya salamını görüyorsa öyle sanma. Ekranlarında ne molyanı görün da. Şeydim şu ministerler şu ılgak gelip nakadu sonra eğilip salam veriyor. O anırdı burgut karışıp dur. Sonra gidenden anırdı onu. Halmada bir zat isim getireyinne bir zat yadıma çıkıştaydı. Stalin dövrüne Stalin'in öğüdü çağılıkta katı bozgok bir neme bolupdur da bezzat biri. Okudum. Katı bezzat biri olan ondan bir bandit olanna ulollu 20 yaştan son 25 yaş aralığına banditçilik edip başlıyor. Yankı geçen o atlar paytunlu geçen ekenne neme inkasatörler var. Banklar o banklar bu banka ya olmasa neme bir yankı pul ya gıdıl altın gümüş geçirilen nemeler var. İnkasatörlerin nemesi. Şoları talap başlıyor. Magnatlar var. Magnat adamlar. Onların öyüne varıp gönümel öyünden pastelli pijamalı tatlı çıkarıp alıp kaydıp o bir tür neme yerde gizliğin padval yerde sakla vurup yencip pulun nerede ayıttırıp ya bu neme kodun adını ayıttırıp şeydi pulu uğurlap şolar yali banditçilik eden adam şu neme Stalin diyen adam ondan sonra ol Lenin'im bilen ekenna bunu son Lenin'le sataşyara son ikisi bili işlep başlıyor Lenin bunu nemediğini biliyor şeyle karadan kayıtmaz kelle keserdiğini biliyor da iminne şol ölmediğini önüm Stalin'i men yerime koyayım diye yarıp giden hatı var. Şol halka bilem o kaptırmı halkın elle geçiptirmiş o hat geçmeyenler mi yöne şonu da şu hat geçse de geçip duruyor yani pamoymu. Şu hat geçse de Stalin şonu eğitti Lenin'in yerine geçti. Öyle vojt olup oturdu. Ondan sonra ne etti Stalin?
şu ödünün yaşlığına banditçilik eden nurnak tanıyan adamları şonun bu aňyrsy ýanky geçmişini bilýän adamlaryň hemmesini ýok etdirdi. Tutup gaza biri daha kaçıp çıkıptır da şurada onun adı yadman şunu. Trotsky. Ha, ediliyordu Trotsky. O kaçıp 5-6 yıldan tamam izinden varıp yetip öldürüp. Kerke bilen kellerini yardılar. Ana şonu inni yadıma düştü de şu ayda oturup hağın. Şol yankı Gurban Guluyum edyen köp hareketleri şol Niyasın elini oğuşayan döwürlerini öýde utanyp öýde prezident boldy da. Onam zor ekrana arhivde suratlar bara. Giden oga, iten oga. Indi şu zatlardan hem utanyp şu döwürdäki ministrlaryň köpsini ýok etdi. Indi öýüňizden aýdyp beriň idini. O ine şu soňra indi birege miras geçirýär diktatorlar. O Türkmeniň bir sözi bar, öyle şaryna. Ulaşetden kiçeşip boqymana öwrenirdi. Ine şuna bir-birinden boqyp ine halkymyzy şuna şu derece ýetirdiler. Ine şu student mesela dolan gelsek. Hakykatdan gynançly mesele. Men aýam şu fevralyň 24-inden bäri uruş turaly bäri günnelik şu mesele bilen gyzyklanýanam, işleýänam, onumy aýtmak gerek watandaşlarymyza. Kime kömek gerek bolsa onum elden gelen kömegi konsultasiýany berip otyr. Nira tutma, nira barma, näme diýmen. O ene baran ýurtlaryny aýyna 2 aýdan ýygyny da gaýtarjak. O gitmeli bolsaňyz sebäp ýanky Türkmenistanyň raýaty diýip o ýyganylýan ýeri bar diýär. Ondan şu talary adwokat tutup uradyp beni şolary hiç bolmana 1 ýyl ýa uruş tutarýança galmaly diýen konwensiýany görkezýärdi. Adwokat ýöne bulary hadis Türkmen görüp, bilimsiz, ilmsiz, dilsiz görüp, o kowsak nira kowsak gider diýende sebäp o taýdaky nemislerim ýolbaşlar görüp durda Türkmenistanyň nähil rejimiň bar, nähil gowşak halkyň bar, öz hak hukugyny gora bilmän. Bizim kowsak gider diýende. Şu kime gerek muğutçara liderme. Yine ondan şu zatlar çözüp oturup başardığımızdan bize yüz tuttuklarının hiç kime bize yok deyip diyorsundan iten yerimiz yok. Yönü yağdığı katı ağır. Türkmenistan'ın içindeki eni atalıp öz çağlarının düşen yağdığından bir haber. Şu in uruşun şumal in ağır yeri Harkiv'da. Şu taydan yine men bilýänim 6 sany şolan ikisi yaradar bolup yaralar erinläp ýüzi gözü ayağı eli yine şumal Yemede, Germaniýada, Liçeniýada botylar. Hani Türkmenistanyň hökümeti, hani bu ilçihanasy, hani bıçağalan en atasy, näme üçin bar bagyryny ýerip hökümetiň öňünde durana, çağalamady, seredin ýeligedin, bolary Türkmenistanyň raýaty. Ýok. Türkmenistan näme etdi? Äsli ýemani ýapyp goýdyny. Soňky döwür esdiýänsiňiz WPN işlerini Türkmenistan interneti çökürdiler. Näme üçin? Şu halk bilmesin Ukrainada bolup geçýän zady. Ukrainada, Belarusiýada, Orsiýetde umumy alanda, ähli alanda ýani studentler bilen iş migrantlary ýa bizim Türkmenistan raýatlaryna 100 000 adamdan geçýär. Şu respublika. Şulara yüz veren hökümet yok. Ya şolun ýagdaý bilen gyzyklanan ilçem yok, sülçem yok, hiç kim yok. Öyle saýdy. Bular diňe köçede taşlanan. En atalara näderini bilmän otur ýurdun içinde. Bular kime ýyl tutjagyny bilen şeýle utanjak, çekinjek adwokat gelende de görläp bilen akla köp berdi. Gorkup, bu aňyrsyna bir zat bolaýmasyn. Şu kömege diýerler bolsa soňra bizini terrorist diýmeseler, şu kömege mal bilmän oturarlar bar ente. Onu maýdaýyn halkyň ýöne diýjek bolýan watandaşlar. Şu çağlarını uğradylar. Ýani ýollaşyny işlemäge şu 3 respublika uğradylar. Bir azajyk sizem emeleňize ýakynlaryňyza howsarlyk edin. Howsarlyk edin. Sen aýtdyň da ýany şol studentlere asla hiç dat geçenmedi. Veteran beýle däliken. Maňa berilen maglumaty görä elbetde barlap görmän. Şu 4 welaýatyň ilatyna hiç ýyl pul geçirenek. Studentlere ýaşlary. Emma aşalankalara şu studentlere. Soň gelip Aşgabatda şular gowuk galmagal turulmasyny ýuwaşyk bilen ýanky şol Moskwa gatnaýan reisler bar. Samalyot zat ýanky uçýan reisler bilen. Şu taýdan şular ýanky korrupsiýa pul akdyp
şu taýda şolara paýlap berýärmiş diýen habar geldi. Men anyk bilen kim diýe, kim paýlaya, o şol ilçhanalyň söýlene diýen ekellerde esasen şol ýanky be Tatarstan, Kazan'daki, Başkırdistan'daki, hem Moskova'daki, hem de Astrahan'daki ilçhanalı şuluşa katılışan ne baydı. Barlak görürüz. Eğer tasdiklense son hem mecnunun halka yetirir. Halmada ona hil kanun bolya, ödün karop bola pul akıdıp vermek. Ona hil kanun bolya. Hani hükümet, hani banklar, hani transfer edilen nemeler, konvertatsa hani Western Union. Yok hem yaptılar. Hükümet Türkmenistan kanunun daşınakı devleti bütün dünya için ikrar etti. Hiç burada işlenen son için şu tayda Swiss'a mı işlenen, Western Union'a mı işlenen banklar, halkara banklar hiçbir işlenen Türkmenistan duruşunu korrupsiya batan devletimiz var. Onu eklep saklap oturanım yine de bizim öz halkımız. Yurdun daşına çıkarılın ben neler? Şu kazancının denge artını ne? İyiden naki az oturan maşgallarını unutma. Hükümet olan hiç yıl çıktı dediğinden Belkilerim kırılık kalsa, şinnakilerim kırılsa onlara peydalı. Yine genosit edip halkımızı yitirmedi o tüyler. 91. yılın ila sanı boyunca bizde 3.850.830.000 ilat vardı. Şol ilat şu neşeli köpeline öyle söyledim. 30 yıl geçti. Hakiki. Ondan ama yine bizim gelip ne halk ne etmeli? Ne daşınnak oturan halka daşınna örüp gitmeli. İçine var sana, içine var anam, içine az ölmeli. İçine var anam, öyle ne oğa sana? Hiç iş yok. Men anık misalden getirip verdim. İşlep oturan, men Balkan velayetine liyana tanış yerim olansan, doğup ululur görür zatlanmadı. Sol 30 geçen asırın 30. yıllarına var. Basın bana 100 yıl oluyor da. Şu Türkmenistan'ı Sovet zamanını onun ne bir çelekenden çıkarıyordular da bir doğrular Nobel var. Nobel yani laureat ya premiyası paydılı. Şu iki doğan Nobel'ler şu çelekenine Baku'da ne bir çıkarıp sonra Angrik belki diyen ekellerde. Ama böyle ki şu Alfred Nobel şu dinamiti oylap tapan için şu eski pulunu şu bayrağı koyuyordu. Ne diyecek koyuyandan şu dövrden beri şu yankı Kaspi kenarıyaka oturan Türkmenler o tayda yomutlarım var, o tayda göklenlerim var, o tayda gerkezlerim var, Karadaş nemeli Kızılincik, Karıncık kat sanısan katken bulan. Şular şu nebitçi olup işlep geldiler. Sovet zamanını alsak 70 yıl, sonraki zamanını alsak yani 30 yıl, 100 yıllık o anğışok nesil nebitçilikte işlep, ilim alıp, bilim alıp yine şu nebidi öğrettiler. Yani nebidi çıkardılar gaz bile Türkmenistan. Moskova'nın Gubkin adının akı yine nebit gaz institutunu oturup gelen spesyalistler. Doğru düşünün. Onları koçada tutup getirilen çopanın haline barana şu işgahı el gettik. Şunun hemmecini hükümet yürüytü yok etti. İşinden ayırdı, mahrum etti. Yerine de getirip Orsiyadın işarlarını koydu. Tatarstan'a. Şimdi şu Türkmenin nevide gadı. Nira çıkıyor, nira uğradılıyor, neçe miktardı, neçe satılıyor. Bilyen adam yok. O kurban olam o keyfine, o teriyaktan ya gerayından doyup beni aydım beni heşelle kakıp yakıyordu. Telbe yalvardı. Bu şehrin içinde. Oğlum onunla ne naiden olacak. Yine biz yine bütün millet bol yine şurur yaline çukurum düğüne düştük. Bizden başka elbette yaşayan devlet yok. Hatta şu Demirgadı Karaya değil ya da. Şu tayda da şoların şu diktatör yol başçısı halkına çıkıp gövlük veriyor, neyme diye, yarağımız var diye, ot diye, bat diye görkezip durdu. Ya bağlıkları var. Bizde o denizin bağlığını tutmaya anırda durdu. Inni denize var düşünmek ama adagan edittirler suğu. Sebep neyememiz? Kurban Gül'ün ne beresi, oğulları, akdayılları, aktıkları, çoğulukları, olan doğanı, iyilen çağlanı, şu Kaspi denizine gelip, yani bir ıskarasına katırları da gezim edip, yüz yerler, şunu halk görmeli değilmiş. Kenarı varma hakkı yokmuş halkın. Ne derece düşürdü? Bu kulçuluklarda ne mi? Türkmenistan, ben bundan bir 25 yıl odal ayttim da, Türkmenistan'ın türmesem, Türkmenistan'ın daşam ikisi dengleşti. Olar adına siyimin için noti, bunlara serket takip çekilen siyimin için. İkiden çıkıp bilen attı adatları. Yine son.
Gorbaçov'un döwründe 5 ýyl 10 ýyl o adamlar biraz kowu düşünjesi artyp garaşdyrlygymyz barady, öz gelejegimiz barady, ala deden adamlar boldy, hereket edenler boldy. Bularym edilýän o pürreledi de ýene de halky towuk ketege saldy. Ene şol üçin ene şu gün gaty gynanlarjy ýagdaý watandaşlar bir çağalanyda bir eýelik edine. Bir ene bolup ata bolup köçäden garsyňyz. Siz onu siz nähil insan bolýar, men düşünip bilip. Kimden gorkup siz çağalanyň bilen kysyrdaşyp görleşýär. Olaryň bäkiler aýdyp bilen akdyşan ýagdaýyn. Yaraly bolluk ýaşalar ýaly. Ene asasan gorkulmaýyn, hökümet şolary idarlaýmasyn. Asla izolýasiýa, ene şey düşüp durlar. Rus tilinden bilen nädip onu Orsiýetde, Belarusda ýa Ukraina bir okuýar. Maňa onu aýdyp berdiler. Şoňa zatçotka Almada nemeňiz kesildi internetiniz. Onu garaşyp görelim. Gynançlym bolsa onu aýtmaly. Almada arasynda kesildiňiz bar ýanky ýerde. Zatçotka bilen ýeriňizde şo taýdan soň kesildi. Täzen gaýtalaýyn. Zatçotka ondan şolary pul tölenmeli bolýar. Zatçotka pul berip soň okuwuna da giden akbar. Okuwa gitmedi. Okumasa diňe şo gaty kagdal ýygyna dolanmak üçin ýurdun daşyna çykarlar. Hiç bolmany 4 ýyl 5 ýyl taýdy diýince alyp kep çekip gideli soň ýurda baramyzda näme bolsa şo bolar dip. Şo pulu okan enatalarym para bilen peşkeş bilen çağalaryň şoň ýaly. Ondan sonra biz nähil kadra garaşmaly bulardan bu. Şolar ýaly bolupdy. Şeýle bolsa. Amrada ine Severny Koreýa bile deňeşdirýärler da Türkmenistan deňeşdirýärler. Severny Koreýa bolýar daşyna çykaran ok halkyny rejim o taýda dowam edýär. Ýöne halk açdylar. Olaň hersiniň özüniň wezipesi bar, işleýän idarasy bar, okuyan mektepleri bar, bilim berilýär hawa. Ýöne bir şu ýurdun daşyna çykyp bilen oklar. Ýöne olarda da bar hemmedat. Olar açdylar. Köçede öňüne şlyapa goýup köpükdile oturan oklara. Her kimiň özüniň işi bar, idarasy bar. Bardyr elbette garip ýaşaýan hem owalaryna çetrak ýurtny çetrak ýerlerde. Ýöne türkmenler ýaly olar ýaly bir gaty garip düşünýärler. Okuýan o çağalar okuýar hawa pulun töleýär nemesiniň üniversitetleriniň. Ol Türkmenistan şolar bile deňeýärler-de. Türkmenistan beter ötürdi olardan. Ötürdi. Doğru. Olsan ene başga mesele geçer. Şu mahal mana düň hawary ýerde. Ozal men Balkan welaýaty barada aýdyp berdim bir topar ýa-da gepleşip bilen. Şu gün ene sen dogdup depen Maru welaýaty barada maglumat bar. Ona aýdyp beren ene Maru welaýatyna 11 sany etrap bar. Maňa şolar ýaly habar geldi. Şol etraplaryň ýanky altysyny ýagny Bayramaly etrapy, Mare etrapy, Murgaw etrapy, Sakarşagy etrapy, Wekilwadyr etrapy, Mary şäheri ine şu ýerlerde ýanky agdalan ýerlere işe girýän gaýy bar, ýanky ýol gözükçilik gullugy. Şoňa işe girmek üçin para bermeli. Paraň muktary 300 milyon bilen 500 milyon manat aralary diýär, köne pullar. Onu men täze pullu näme bolýar, onu çatan bilemez. Ine maňa gelen maglumat şu. Şu 6 etrap, 5 etrapda birim şäherde Maryň özünde ine 300 milyon bilen 500 milyon aralarynda şol köne pullar ýamanatdan para berip işe girmeli. Ine galan 5 etrap var, Baragum etrapy, Terkedabad etrapy, Tartabadyr etrapy, Türkmenala etrapy, Ýolöten etrapy. Bularda kän düşünip bolmadan, ýa-ni gaýyň işlerlerini bilen bermeli parasy 200 milyon bilen 300 milyon pulun aralygynda. Hakyky maglumat, gelen maglumat. Enne bir ýa-ni pul berip işe girerler näme diýär. Enne olar işe girmek üçin o taýdaky gaýy işlerleriň sany çäkiller. İşläp ýören birine götüne de goýarlyk, o buralyny aýdyp, ýerine de şu ýanky para bereni goýar. Bilen bir kili işläp munam dep goýarlyk. Soň ýerine ýene birine samsa getirip goýar. Şeýdip pul aýlaýan eken. Enne bularym
Başla. Kudurlan iddialı şu beren parasını 3-4 dese almak için köçeden maşin neçeren aklar diye de gayırlar. Indi marin ilatı, wel hayatın ilatı, şu maşin sürmeden geçen avtobus bilen gatnayalar diye. Saklan adam sana cerime salyalar diye. Cerimeni bu salınyan yemesi, hazır men sana aytıp bere. 500 min manat ağrı başlap 2 milyon manat ağrılı köne pırlı. 500 min manat hem 2 milyon manat köne pırlı. Adamların aylığı, ortaça aylığı 5 milyonluk bir diyelim bana uğradım bunu malumatını. Ondan o ene şeydi budullar halka gün merana gaylı bir halk Mehmet atı çıkkan rüyada düştü bir yerde. Adamlar kapısında bağır bunun ulu bilen gününü güzeranayla ya dolandırıyor ya biri taksi sürüyor ya biri başka bir iş bilen mesul ya mellegine gidip geliyor. Ya sevda satığı diye maşina yüklükler. Onu oturdu o zatlar yol veren aktiyada. Bir gayam derler yüz vurdu baryanka. Näçe saklayan hemmesine vermeli. Hakik böyle ataga dayçılığa yatıptırlar. O. Inni şu yerde hükümet aydiya biz korrupsiyon karşısına görüşmeli bir Lellimin oğlu var. Serdar Müslüm Sokar. Olaydı korrupsiya karşı görüşmeli onu parlamentte karar çıkardılmalı da Atatürk. Görüşen varsanız görüyorlar mı? Şu zatlar. Arada iki şeylik aydıp verdim. Evran Balkan vilayetinde ne bittadı edilen işler. Son celephaneler vardı. Sonun naçalnik militesi vardı. Gayın başlığı vardı. Ne halk bana ya diye de halmara daha sonra çıkışından sonra şu ikisinin sesi çıkanak diye de o da halka ulukçun meriyadeler köşe çıkarlık ya da yoktu diye de. Şu çıkışından sonra diye şu halkın önünü görünenak diye. Eğer şu düzüdülen devlet var olsa yine yani Marin velayet gayesinin başlığı familyası Mürtay Mari şehirinin yankı gayesinin başlığı Cuma təşlif. Yine para horlu. Yine milyonlap dolar gününü alıp sonra yankı şol miyasın devrününü yola koyulan paranı akıdıp yine futbolu köşkte Kurbanlığı oğlunun emine dök yani. Bir dinle marı vardı. Levapta da şeyle, Daşalı'da da şeyle yankı Balkan'na da şola edip verdi. Bir şu içinde oynayan pul, şu halka kendi edilmeyen yer, olumsuz ne akıl. Onun korkusu var. Men oturan şehrimde ya vilayetimde halk bir goz olana kalmasın. Şonun için daşın nakılar içine salınır. Öyle çare. Şimdi yan bilen ediyen. Ondan sonra onu da halk kınanıptır. Biz şu şahlı mı kadiyandır da bir daha hallediydi. Tamam. Ama sonra o ikisini esker aydıp verdi. Biz yankı eskerler daşından gelen mortası adamlar, ofisyerler salamlaşan ağam, ahırlı ofisyerler yankı bir eskerler başka velayetten gelen eskerler ya ofisyerler bile. Din tutanakları öyle. Yine gelmişek diye. Hemmemizin bir yurdun adam. Yine şu derece yetiriptirler halkı. Bu torun. Bunun anırdı, men näme bardygyn men aýdyjak halkyň düşünje derecesi şu yere gelipdir, diýipdir, petige. Ýöne, o maňa aýdylýan zat, şol diktatoryň jyny düşüpdir, şu maňa iki welayety. Esasan şol lewap bilen marin ýylaty. Näme üçin? Sebäp bu ýylat derdin agyryny bular çekip geldi-de, tupan turanyna da, fil gelenine de, ýene näme bolanyna da, Ağram şolara düşüyor. Bular okuyuplu halk, ikisinin velayetin adamları. Hem zahmet sör, hem okuyuplu, hem sevdadan, hem biznesden, nämeden ağlasan başa çıkıp oturan adamlar. Şolara görükçülük edip şoları basıp yatırıyor. O da aşağı bilen Balkan'ın adının tutanak yap, otaydan korkan attı. Şimdi daha sonra da lanırda yattı, kırat çetti, çağın içinde. Balkan'ın elinden hem işlerini anlı kadrları kırıp oturdu. Onun için bir yankı yukarı bilimli adamım kalmadı. Men dengduşlarına köpüsü ölüp gitti. O sayda kalın, 110 adam kalın. Yok.
Alanların foniyatın döwrüni poknamaň netijesinde ya şol bilim sistemasyna ýetirilen adamlar hana tan söýnap geldiler. Bilen mene lelimiňe ýetişdireni şol. Hezel näde sorsaň soru bermeli o. Doğru, şu neme Almrada marda bir wagtlar men bilýän dadym gaty baý adamlar kenni. Burada gaty ken baý adamlar şu bar welaýatyny gurun berýänne. Siziň sesiňiz kesildi. Şo döwürde 90-njy ýyllardan soňra gaty baý adamlar ken onuň bardy ýöne bildiren okdylar da ýöne edil şu soňky 90-njy ýylların soňky ýyllarda baýa başlan adamlar özleriniň zawodlary, özleriniň fabriklary bardy, adamlaryň kiçik karhanalary bardy, özleriniň atelleri bardy, adamlaryň özüniň ýanky maşin getirip satýan, söwda edýän öz urlary bardy. Adamlar ýanky getiren maşinlaryny arenda näme berýärdiler, ýanky aýma-aý tölegli. Aňsat halka, aňsat usulyny edip naqtyna bazarda ýaly naqty satan naqtylarda ýanky aýma-aý geçirseň molýa diýip şolar ýaly halka ýeňillik töredýän biznesmenler bardy. Şol biznesmenler häzir birsem galmandyr. Men eşitişime göre bary bizneslerini yapypdyrlarmy, yapylypdyrmy, krizis bolupdyrmy, ýa bankrot bolupmy, gara gepin ýygasy adamlara bizneslerini köýdürmäne köýdürür ýaly mümkinçilik töretdiler de şu rejimiň adamlary. Getirilen aňyrdan getirilen şu maşinler var. Ýygyna maşin getirýärdi. Heme bu halky ekleýärdi ýanky biznesmenler. Maşin getirip beren oglanlary äkidip şo taýda biledine çenni töläp maşini orsetden getirip sürüp Gazagstanyň çölü bilen sürüp getirip beren üçin näçe dollar pul berýärdiler eline. Oturan ýerine bir hepde de gidip gelýärdiler de. Şo bir hepden içinde pesli pul gazanýardy. Oturan, işsiz oturan oglanlar. Praban wam hawa ba. Onuň minýärdiler samolyotda diýip puluny töleýär, ýatak jaýyny töleýär. Gaýda şeýle maşina alýar bir 10 tane 20 tane maşina alsa 10 tane 20 tane oglana da pul töleýär ol. Şo dige getirip beren üçin pesli pul töleýärdiler. Şo ýol no. Şo döwürde bilemok $1000 mı näme onu dolar bilecekler yalan söylemeyin ýöne şu gidip getirip beren üçin. O ýol krenen daşary atelinden iýje işlenen daşary. Men giýjek bolýan adam şol oglanlar şeýle baý oglanlardy bir maşin, iki maşin dagy padarka edip bilerdiler olar. Öz garnaşlaryna ýenesine. Ýöne bular arenda berýärdiler. Arenda diýenim arenda berýänem bar, kredite berýänem bar. Kredite berenne aýma-aý geçirseňe molýa diýip. Ine şol oğlanın maşinleri çöllü yatır. Bektaş bilen neme aralık var. Bilýän habarym bar. Tamojna var demede. O Kırgızstanla aralıkta. Şo taýda tamojna yatır. Kazakistan bilen Türkmenistanyň serhedine maňyşlawy töwer. Şo taýda yatır. Gummasyp çöllüki maşinler. Näme üçin bular Türkmenistanyň ýanky kanun karar kabul edici adamları var. Ýanky meclisin bolsun, halk maslahaty bolsun, prezidentiň öýüdi bolsun, şu adaýny meclisde işler çözenok, prezident çödýär. Şolar karar kabul edenlerine halka öňünden aýdylanok. Ine kara maşin ya gök maşin getirmek bolanok. Planjy ýylyň planjy aýyndan başlap getirmek bolanok diýip halka telewizionyda aýtmaly olar. Halky birden pul sokmalylar. İl, millet kart pul alyp gidip maşin getirýär, o maşinlaram geçiribilmän ana demede ýatyr gummasyp çöllü. Sebäbi geçirmek bolanok. Ýygyny akideniň bilen kim akitsin onu ýygyny? Ýene de pul çykdyjy bolýar ýygyny akitmek üçin. Ýene de şonça adama pul bermeliler. Akitmeli ýygyny. Akiden soňam ýygyny eltip aljakmy? O maşinler alınmajakmy belli däl. Käbir oglanlar maşin getirene beýlesi degen ýa bir gowdal renki tupan kraska tupan maşinleram getirýärdiler, köýne maşinler olar bärde bejerdip üstüne pul berip täze edip ýalpylladyp bazara çykarýardylar satmaga. Onu eder ol ýygyny aljak adam ýok aňyry. Orşede eltenim bilenem. Inni men diýjek bolýan adam. Şol hökümet var, Türkmenistanyň kawyçkaň içinde hökümet diýip atlandyrylýan zat. Şolar karar kabul edenine halka aydın oklar. Ine näsinji ýyl 2012-nji ýyllamy? Ýalňyşmasam 2012-nji ýylda karar kabul edildi.
5 yılın yaşı ulu olmadık maşini kabul etmek bolanok Türkmenistan için salmak bolanok. Ya 11. yıl şol ya 12. yıl kabul edilen. Ona hiç kim aydanok bilne ne olmadılar. Gittiler, getirdiler bir giden maşin, yıl yaşı ulu maşinler 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl, 10 yıl geçen maşinler getirdiler. Getiren zaman tam oşunda iyidine kaytarmalı, salmak bolanok. Ne için 5 yılın ulu olmalılar maşinin yaşı diye aydılar. Hanı kanun, hanı karar edilen, hanı gazetelerde, hanı jurnallarda, hanı televizyonda aydılmalı açtılar. Şey deyip halkı kötü yerler. Halmına da şey deyip garip düşürdüler. Yürüt ettiler. Yani şu biznesmenler yok. Şu biznesmenler beyleki Türkmenistan'ın içindeki oturan beyleki vatandaşlarımızın işsiz oturanlara iş veriyordular. İş verip cüne diyediler şolar. Düşünüyorsunuz mu? Düşünüyorum öyle sarılma. Ben bilyen sol yankı Marvelayet'in nakışı işe yigitler yankı biznes yaradıp verirler. Hemmesi dağıp gitti. Kimse Rusya'da, kimse Belarus'a, kimse Türkiye, kimse Avrupa çıkıp Dubai'deydi, Neme'deydi. Karhanlarını açık işlep verir. Yani şoların sargıdı, ya salgıdı, başla şolun salgıdı Türkmenistan'ın içine girmeli, içine yaşar. Hem adamlara iş verirdi, hem devlete salgıt törerdi. Devletin borcu grazdanlardan, raiyatlardan salgıt yığınıp sonra devletin yankı harazadını harc etmek gerekli atlan der uçun. Bize hiç atıyorlar. Ne son için ne tayten ne diyecek bolyan adım aydıp verdik. Velayet gayın başlığı Nemurtay Mar şäheriniň gaýsynyň başlygy Juma täşli, ikisem korrupsioner, ikisem ogry, ene jenayetkar, ikisem parahor, ýygnalýan milliónlarym äkidip köşke dökýärler Aşgabatda. Şonu etmeýän bolsa, onu erti aýyrsyn şol ikisini wezipesini halkyň öňüne çykaryp suw desin. Ol Aşgabatda 10 kilometr tiýligini ýokary sürüpdir. Ya 5 kilometr öýledipdir diýip bolur. Beýguna adamlar ekranyň öňüne çykaryp saýaklap oturanda ene her ýyl sizin gaznaňyzy $100 milyon getirýän haramzadalar cezalandyr halkyň eger hökümet bolýan bolsa, ya döwlet bolýan bolsa. Hanymyň Şerri işler ministrleri, hanymyň prokuraturasy, hanymyň mahkemesi, hemmejigi boka watan korrupsiýada. Bulan hiç birisi döwlet üçin işleyen adam yok şu edarelerde öyle şey. 30 yıllık şular hemmesinin aňyny diňe pul yerden pul birinden almaly, aňryk geçirmeli. İki arada özüne gelmesi galan 2%'den 5%'den alan galanyp üçüne edip durmaly günler. Şonu etmesen sen emine odan ne paritme. O mülk fon yolundan son eline kemme kadının pulunu yani gördün mü öýmüşsün. Elinden allar zaýlar maşylarla anam çyrak. Şolar ýaly ministrlerin sany sajagy ýok. Niýazyň döwründe yüzlerçe ýöne beýleki ministrlere şu görüldü de sapağımda. Şu özüňündäki ministrler hiç birisinin awra bilen işinden gitmedi. Ýa-da pensa çykmady bilip dur. Ýöne o şu bir ýyl bolsa iýinip ene şular ýaly ene aşgyrlyk bilen şu wezipe topalýar. Türme başlygy aýdyp berilşi ýaly şol $1 milyon berip girýär. 2 ýyl şu türme başlygy bolma. 2 ýylyň içinde şu 2 milyon edip ödünürler. Son boşaltmaly şu wezipeni öňünden aýdyl. Ya başga türme geçmek. O taýda da pul bermek. Ene, bizim sistemimiz şol öyle şartlar. Olmasa şu ýerde tamamla ýa-da aýtjak goşuklaryňyz barmy? Yok, aýtjak goýjak ma yok. Aýtdyňyz hemme dady. Yani vatandaşlama da ýüzüne milýär vatandaşlama. Gaderli vatandaşlar gözüňizi açyň. O gaflat uksyna ýatyrsyňyz 30 ýyl bäri gözüňizi açyň, oýanyň, hereket edin. Näme üçin gözüňizi görüp duran adyňyzy dymp oturýaňyz, aýdy bilen de. Ine barıp gelip ýeten günümizde näşe? Her kim dymp oturýan bolsa diýmek, şo rejimi gollaýar diýmek. Men näşeýle düşünýän halmra da. Halmra da doňdy diýen ýene-de. Şu internetiňizde gowy däl sizin. Sesiňizem ýok. Sizinki doň. Olsaýmy sizinki doňdy. Menkiden. Menki doňdymy ýa? Hawa. Ýeme hoşlaşaýyň şu ýerde soň satarsyň. Bolya bu vatandaşlar sağ bolun bugünlükçe internetimizde arasynda gelip gidip dur bagışlarsyňyz. Bizde ýağış ýagyp dur, şondan bolaýmasa.
Mümkün. Boranna. Oranı vatandaşlar sağ oturun. Öyle sağınızı sağlamak için sağ olun öğrenmenletler. Ama inni kıbarınızı güneşlerdi. Bizim sağ oturun sağlıkta görüşelim. Böyle sağ olun.